Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk matbuatının başlığı Kahraman Arkadağımız, şehir kuruluşluk maksatnamasının yukarı derecede amalı aşırlayanını alamatlandıryan, halkara ehmetli güvenamalara münasip bolan Arkadağ şehirine geldi. Bir yerde alınıp barlayan işlerin, kuruluşlukların tepkileri häzirki zaman talaplarına dolu layık geliyor. Kahraman Arkadağımız Täze şeherin çägini sinlap, yerine getirilýän işlerin hil derejesiniň iýigderli güdöwçülükde saklanmalygyny belledi. Türkmenistanyň at gadyryň arkitektori Kahraman Arkadağymyz Täze şeherin çäklerinde gurulmagy meýilleşdirilýän häzirki zaman diskalarynyň taslamalary we olaryň bizik aýratynlyklar bilen tanışdy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadağ şäheriniň guruluşy boýunça Döwlet komitetiniň başlygy Uradow hemde Arkadağ şäheriniň häkimi Mehmedow Täze şäheriniň guruluşynyň ikinji tapgyryna gurulmagy we döwrewaplaşdyrylmagy meýilleşdirilýän durmuş maksatly binalaryň şol sanyna Gurbanlyk Berdimuhammedow adynaky howunarlygy metäs çagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň serişdirleriniň hasabyna gurulýan daşary ýurtdellerine ýürütülüşdirilen umum bilim berýän orta mektebiň çağalar wagynyň hemde sport toplumynyň taýýarlanan taslamalary we Täze şäheriniň çäklerine alınıp barlayan giň möçürli guruluşyk işleri barada maglumat berdiler. Bir yerde Arkadağ şäheriniň guruluşynyň ikinji tapgyryna gurulmagy teklip edilýän Täze mektebiň çağalar wagynyň hemde döwrewap sport toplumynyň şekil taslamalary, diskalaryň yerleşik yerleriniň çyzgylary görkezildi. Bellenşýäri tazaşykly ödüş ýoluna düşen Arkadağ şäherine durmuş we ýönelimçlik maksatly binalaryň hemde toplumlaryň ýedigderli gurulmagy ordaş teskalaryň bina edilmegine giň ýol açýar. Şu maksat bilen Täze şäherde bilim ojaklarynyň, sport toplumlarynyň guruluşyna zerur ünserliýär. Türkmenistanyň at gadyryň arkitektori Kahraman Arkadağymyz görkezilýän şekil taslamalary we gurulmagy meýilleşdirilýän binalaryň yerleşik yerleriniň çyzgylary bilen içgin tanışyp, olary bir näçe belliklerini aýtdy we degişli düzetişler girdi. Arkadağ şäheriniň guruluşynyň ikinji tapgyryna bina edilýän diskalaryň enjamlaşdyrylyşy we olaryň binagarlyk çözgüdi häzirki zaman talaplaryna we ýokary halkary görkezlerine ylgyk gelmeliler. Olaryň her biriniň öýe bolşly bizik aýratynlyklary bolmalylar. Kahraman Arkadağymyz Täze mektebiň şekil taslamalarynyň görnüşleriniň birini ketgitlep, we binalar toplumynyň ýokary derejede enjamlaşdyrylmagy, lingafon otoglarynyň we beýleki okuw otoglarynyň halkary görkezlerine ylgyk gelmegi bilen baglanyşly meselelere aýratyn ähmiýet berilmeligini belläp, bu wagtda özüniň öwüt netihatlaryny berdi. Şunda dünýäniň bütün tejribesiniň we häzirki zaman almanyň gadaranlarynyň talaby laýyk özleşdirilmegi mühim wezipe bolup durýar. Şeýlegen bir ýerde ýaşlaryň okuýup başarnyklaryny nazara alyp, olary kabul etmeň düzgünlerini hemde çağalaryň ýaş aýratynlyklaryny ketgitlemek, mektebiň okuw maksatnamasyny talaby laýyk düzmek babatda digerli maslahatlar berdi. Bir ýerde ýaşlaryň zekini ösürmek maksady bilen dürli dersleriň işi ýola goýulmalylar. Bu bolsa mektepde bilim alýan çağalaryň daşary ýurtdillerini çoňur özleşdirmekleri bilen bir hatarda göwün söýünýäriniň iýesi bolmagyna ähmiýetlidir. Şeýlekem Kahraman Arkadağymyz mektep binasynyň daşynyň haýatynyň göze geligli bolmagynyň, onuň renk sazaşygynyň ýola goýulmagynyň we deskalaryň ýanyşyk yerleriniň awadanlaşdyrylmagynyň mühim wezipe hökümine kesgitlenenligini belledi. Bir ýerde Täze mektebiň daşky haýatynyň uzul berilen tarşylyk esasyna döwrewaplaşdyrylanyny habar berildi. Mektebiň ýanyna 320 orlyk çağalar wagynyň bolmagy, onu terbiýelenýän çağalaryň döwrewaplaşdyrylan mektepde bilim terbiýe alyp, ýokary hünärli işgärler bolup ýetişmeklerini üpçün edýän okuw usuliýet topluma urlar. Bu bolsa ýurdumyzyň ýaşlarynyň sagdyn bedenli we hemme taraplaryň bilimli bolmagyna giň ýol açar diýip Kahraman Arkadağymyz aýtdy. Hemde bu ýerde ene atalar üçin zerur mümkinçilikleri özüne jemleýän otogyň döredilmeligine üns çekdi. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbuatynyň başlygy Kahraman Arkadağymyz Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadağ şäheriniň guruluşy boýunça Döwlet komitetiniň başlygy Uradowyň we Arkadağ şäheriniň häkimi Mehmedowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi.
İş maslahatına Türkmenistan'ın prezidentinin yanındaki Arkadağ şehrinin kuruluşu boyunça Devlet Komitetinin başlığı Uradov, Arkadağ futbol toporunun kahraman Arkadağımızın ve Arkadağlı kahraman serdarımızın dürüdüp beriyen yukarı dereceli mümkünçülüklerinin neticeli peydarınıp, Azya Futbol Konfederasyasının 2. Çempiyonlar Ligasının toporçuluğun taplarına çıkış etmeye hukuk kazananlığını haber verdi. Kahraman Arkadağımız yurdumuzda sportun türlü görünüşlerinin, şol sanına futbolun ötürülmegi ve Türkmen sportunun dünya çıkmağı uğruna devlet tarafından ähli zirur şertlerin dürüdülýänligini ve bir işlerin iyilikdirli alınıp barlayanını belledi. Şeýlegem kahraman Arkadağımız täze şekerin futbol toporunun mundan meýlekde uly ýeňişleri gazanyp, Türkmen tuğuny bilinçde parlatjakdygyna inan bildirip, Uradowy futbol toporunun türgenleriniň arasyna baryp, olaryň armasyny ýetirmegi maslahat berdi. Şunun bilen baglanykda Arkadağ futbol toporunun Azya Futbol Konfederasyasynyn çağırş ligasynyň çempionu bolandygyny bilmek gerek. Munyň özi yurdumuzda milli sportun, şol sanna futbolun halkary giňişligindäki awraýynyň bilinde galmagy uğruna döwlet derejesine edilýän aladanyň we sport ulgamynyň maddi enjamly binýadynyň iýilikderli berkidilýänliginiň aýdyň netijesidir. İş maslahatynyň başynda Uradov häzirki döwürde Arkadağ şehriniň guruluşynyň 2-nji tapgyryna alınıp barýan işler, diskalarda ýaýlandyrylan guruluşyk işleriniň depkinlerini ýokarlandyrmak uğruna edilýän tagallarlar barada giňişleýin maglumat berdi. Kahraman Arkadağımız bir yerde alınıp barlayan guruluşyk işlerine ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeliligini we diskaların keskitinen möhletine ulanmaga berilmeliligini bellep, bu babatda degişli düzümleriň tazaşykly işiniň ýoly goýulmalygyna üns çekdi. Arkadağ şehriniň häkimi Mehmedow öz geleginde bir ýere gelip täze şehirde alınıp barlayan işler bilen iýilikderli tanışýanlygy we gymmatly maslahatlaryny berýän üçin kahraman Arkadağymyza hoşallyk bildirdi. Şeýleki mol täze şehirde gurulmagy meýilleşdirilýän daşary ýurtdillerini öwretmäge ýürütilýän mekdebiň hojalyk we duranlyş işleri boýunça degişli maksatnamany taýýarlamak, bilim hojagyň işiniň tazaşykly ýoly goýulmagyna ähmiýeti bolan düzgünnamany tatbiklamak uğruna alınıp barlayan işler barada maglumat berdi. Kahraman Arkadağımız täze mekdebiň ýaşlaryň dili öwrenmegi we dünýä ilmine çuňur aralaşmak bilen baglanyşykly meseleleriň oňun çözülmegine mühim oruna münasip bolmalygyny belledi. Şol wagtyň özünde mekdebiň maliýe serişdelerini dolandyrmak, okuwçylary kabul etmegiň düzgünlerini, mekdebiň okuw maksatnamasyny we ders sapaklarynyň görnüşlerini tatbiklamak meselelerine jogapkärçilikli çemilişilmelidir. Şunun bilen baglykda okuwçylaryň zähmete bolan ihlasyny artdyrmak, olaryň watansyjylyk duýgusyny ösürmek meselelerine zerur üns berilmeligini bellep, kahraman Arkadağymyz okuwçylaryň tertip düzgünleri, olaryň ýetişigi we tapaklarynyň özleştirilişi baradaky maglumatlaryň sandyl gomarkaly ine atalaryna ýetirilmeligini aýtdy. Munyň özi Arkadağ şehriniň akylly şeher derejesine kybap gelmeginde ähmiýetli urga taplanýar. Şeýlegem bir ýerde geçirilen iş maslahatyna din wekili Hojaguliýew çagyryldy. Ol Arkadağ şehrine bina edilýän 30 000 orunluk mescidi tutuş halkymyzdan gep gowşan teklipler nazara alınıp, Arkadağyň ruhy mescidi diýip atlandyrmak baradaky çözgüdüň kabul edilendigini we onuň ýurdumyzyň adalet ministrligi tarapyndan hatawa alınıp, degişli derejede resmileşdirilenligi baradaky hoş habar getirdi. Haja Arkadağymyz munyň üçin minnetdarlyk bildirip, özüne bildirilen beýik inam üçin tutuş halkymyza sag bolsun aýtdy we Allahyň uý hasaplanýan nurany mesjidde amal bolýan haýry işleriň, edilýän doga dilekleriň beýik bir baryň dergäkinde kabul bolmagyny dileg etdi. Hojaguliýew täze mesjidiň ýanyna gurulýan medresenin ýokary kömektebiniň derejesine kybap gelýänligi barada aýdyp, bu babatda degişli teklipi beýan etdi. Munyň özi bir ýerde öwrediljek ilmiň İslam dünýäsine kybap gelmeginde we ýaşlaryň asyrly ýörelgeleri münasip derejede dowam etmeginde ähmiýetli bolar. Haja Arkadağymyzy teklibi oňlap, dünýäniň türli ýurtlaryna şunyň ýaly ýokary kömektepleriniň hereket edýänini belledi we Arkadağ şeherinde gurulýan bir okuwň maddi enjamlyň binýadyny berkitmek, onu öwredilýän sapaklary özleşdirmekde dünýä tejribesinden ugur almalygy babatda öwüt ünlülerini berdi. Haja Arkadağymyz bir ugur boýunça alınıp barlayan işleri hasy kämilleşdirmek, ony halkary görkezlerine laýyk derejede alyp barmak maksady bilen
yurdumyzyň müftesiniň müdiriýetiniň agdalary bilen maslahatlaşmagyň, olar bilen tazaşykly tagalla edilmeginiň maksady laýyk boljakdygyna ünsjekdi. Şunda ýaşary berilýän dersleriň uğruny ketgitlemek, olaryň maksatnamasyny taýýarlamak meselelerine toplumlaryň esasda çemeleşilmelidir. İş maslahatynyň başyna Arkadag şäheriniň häkimi, şäheriň täze mescidini Arkadagyň ruhy mescid diýip atlandyrmak baradaky guwanamanyň gowşulmagy münasibetli. Anny güni şäheriň Merkew Medeni din jarş merkezine toý sadakasyny bermek baradaky teklibi öňe sürdi. Gahrman Arkadagymyz teklibi oňlap, toý sadakasynyň anny gününe geçirilmeginde şuňur manynyň bardygyny aýtdy. Toý sadakasynda ediljek ýagşy arzuwlar, Cuma namazynyň ýagşy desturlary bilen utgaşyp, yurdumyzda haýr işleriň durmuşa geçirilmek uğruna edilýän tagallalaryň giňmeçilik häsiýeti iýidigini görkezler. Soňra Gahrman Arkadagymyz şäheriň ruhyet köşküne geldi. Soňky ýyllarda Arkadag şäheri giňmeçirli halkara forumlaryň we maslahatlaryň geçirilýän merkez hökümindäki derejesini pogtalandyrdy. Munun öýdi Arkadag şäheriniň çäklerine halkara ähmiýetli forumlar, duşuklary we sergileri geçirmäge niýetlenilen kaşaň binalaryň derejesiniň dünýä görkezlerine alaýyk gelýändigini eşgär edýär. Şunuň bilen baglykda häzirki zaman diskalaryna ruhyet köşküne ýokary derejeli maslahatlary geçirmek, duşuklary guramak üçin ähli zerur şertler döredildi. Şunda häzirki zamanyň terçil usullarynyň we sanly tehnologiýalaryň netijeli peýdalanýanyny bellemeli. Bu bolsa meýilleşdirilýän halkary çäreleriniň ýokary guramaçlyk derejesiniň üpçün edilmegine ähmiýetlidir. Mukaddes garaşdyrylmadan 35 ýyllyk şanly senesine, halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine we bitaraplyk bayramçylygyna taýýarlyk görülýän günlerde kaşaň binalaryň döwrewaplygyna, olaryň daşky we içki bilegi işlerine, maslahat merkezlerine üpçün edilýän mümkinçilikleriň we şertleriň derejesine zerur üns berilýär. Bu bolsa halkary çäreleriniň talaby laýyk gurulmagynyň mühim şertini emele getirýär. Gahrman Arkadagymyz ýödüşleriň bilentiklerine tarap gadam urýan ýurdumyzda ýöňde boljak taryhy ähmiýetli çärelere taýýarlyk işlerine himmelere üstünlikleri arzuw edip bir ýerden ugrady. Öçägini barha giňel diýen we keşfi gün-günden gözelleşýän Arkadag şäheri gözel ýurdumyzda biýik işleriň amala aşyrylýanynyň aýdyn nyşanydyr. Munun öýdi şäheriň ähli gurlarynyň tazaşykly öýdüşine, şäher ilatynyň awadan we bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine, döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýändigini aýdynlygy bilen görkezýär.